Goranmak Ministrliginiň hemde harby prokuraturalaryň Ahal welaýatynyň çägine ýerleşýän harby bölümlerde geçirilýän barlyklary eskerleriň ýüzbeýdi bolýan käbir problemlarynyň üstüne açýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy harby çeşmelere salgylanyp 6-njy noýabrda sebitden habar berdi. Harby bölümlerde ýaňy ýakyna geçirilen barlyklarda eskerleriň iými tüpçünçüligi, arasaçylyk gigiýena şertleri, şeýle-de harby bölümlerde öňden bäri dowam edýän başga-da bir näçe mesele boýunça käbir kemçilikleriň üstü açyldy. Ýöne problemlaryň çözgüdi bilen bagly görüljek çäreler barada gurrun godgulmaýar. Azatlygy ma'lum bolşuna görä Goranmak Ministrliginiň hemde harby prokuraturalaryň wekilleri barlyklaryň arasyny eskerler bilen ýüzbeýüz gurrun döşükleri hem geçirdiler. KK etrafında ve Duşok şäherçesinde yerleşýän harby bölümlere duýdansız barlykçylar gelýär. Harby bölümleri başdan ayak barlaýarlar. Diýip bir harby ofitser Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Barlykçylar naharhanalary, eskerleriň iými tüpçünçüliginiň ýagdaýyny, şeýle-de ýatakhanalary we eskerleriň harby lywat tüpçünçüligini hem-de harby ammarlary barlaýarlar. Harby bölümlerde ýöredilýän resmi namalar hem prokuratura işgärleri tarapyndan gözden geçirilýär. Duýdansız barlyklarda ähli uğurlarda kemçilik tapyldy. Harby ýolbaşçylar taýýarlyk görüp ýetişmändirler. Naharhanalarda meske, şeker we çörek ýaly iýmit önümleriniň eskerlere berilmeli normadan az goý berilýändigi anyklandy. Diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýdýar. Muňa garamazdan şahsy düzüm bilen geçirilen gurrun döşüklerde eskerler özleriniň hiç ýyl ardy şikaýetleriniň ýokdugyny aýdýarlar. Sebäbi eskerler özleriniň ýüzbeýiz bolýan problemlaryny beýan etseler, barlykçylar giden wadyna kemsitmeleri we başga-da dürli kynçylyklara sezewar ediljekdiklerini oňat bilýärler. Diýip harby ofitser aýdýar. Şeýle-de duýdansız barlyklarda harby bölümleriň yaramaz arasaçylyk gigiýena şertleriniň üstü açyldy. Ýatakhanalarda we eskerleriň egin eşiklerine bit tapyldy. Harby serkerdeler emele gelen bu ýagdaý boýunça eskerler aýplaýar. Wagty-wagtyna ýuwunmasalar şeýle bolýar. Biz aýdyp ýadadyk diýip Azatlygyň çeşmesi bir harby serkerdäniň sözlerini sitirleýär. Ýagdaýdan habarly çeşme harby bölümleriň sabuny we şampun ýaly zerur arasaçylyk serişdeleri bilen wagty-wagtyna üpçün edilmeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosy türkmen goşunyna ýyllar boýy dowam edýän problemler barada ýygyderli habar berip gelýär. Harby bölümlerde geçirilýän barlyklar Azatlyk radiosynyň soňky wagtlarda harby pudokda dowam edýän problemler barada ýylyna beren habarlarynyň ýyzyanyna gawat geldi. Harby bölümleriň medisina otoglaryna da aýlanan barlykçylar o ýerlerde diňe ýot, zilyonka we sargy ýaly saglyk serişdeleriniň saklanýanyny gördüler. Ministrligiň hemde harby prokuraturalaryň wekilleri barlyklaryň ýyzyany eskerler bilen ýygnak geçirip wagt nesihat işlerini alyp bardylar. Olar gurrun döşügiň dowamyna käbir harby bölümlerde wagtly eskerleriň arasyna uruş dabalaryň ýüze çykýandygyny, hatda uruş jenjellerde özüni dolup bolmajak ýetkilerin hasabalanyanyny aýdyp eskerleri tertip düzgüni saklamagy çagyrypdyrlar. Şeýle-de barlykçylar şahsy düzümüň arasyna geçiren wagt nesihat işleriniň dowamyny kä halatlarda harby bölümlerde beçe warlyk ýaly hadiselerin hem hasabalanyanyny aýdyp munyň türkmen kanunçylygyna türme tutulgyna getirýänini duýdurypdyrlar. Azatlyk radiosy harby bölümlerde geçirilen barlyklar boýunça Türkmenistanyň Goranmak Ministrliginden tesbir alyp bilmedi.